Ine, bu gün Aksaraýda bir türkmen daýza 8-nji martyny gutlaýar. 8-nji martyňyz gutly bolsun. Şu taýda ýazgy bar gutlagymyz. Men okap bereýin. Dünýä sizinle daha güzel 8 mart Dünýä Kadynlar gününiz kutly bolsun. Dünýä siz bilen has gowy. Sag boluň. Hemme aýal gyzlar bütin aýal gyzlar hemmäňizi sekizinji martyňyzla gutlaýan. Türkmenistan halkymam hemmäňizi gutlaýan. Sag boluň. Geljegiňiz görjegiňiz gowluk bolsun. Ýeneki ýyllarymyza Hudaý ýetirsin. Minnetdar. Saňa sekizinji martyňa gül sowgat etdik. En degerli barlyklarymyzsyňyz. Sekiz mart Dünýä Kadynlar günüňiz gutly bolsun. Sekizinji martyňyz gutly bolsun. Gutlaýas. Ine, bu gün sekizinji marty gutlaýas Istanbulda. Abla, şu size 8 mart günüňizi kutluyoruz. Şu yazıyı okuyabiliyor musunuz? Ha ya. Size not. Tamam. Güzelliğiniz Güzel aha. ve bugün. gücünüz Ha, evet. ilham veriyor. Evet. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nüz kutlu olsun. Bak kızınıza da vereceğim. İsmi ne? Al. What is her name? Zeynep. Maşallah. Hadi. Siziň 8 Martyňyza ne sowgat getirdim. Bir Ýazgyny okaýyn. Gutlagymyz şo size. Sag boluň. Kadyn olmak bir aýryjalykdyr. Iyi ki varsınız. Sekizinji mart Dünýä Kadynlar günüňiz kutly bolsun. Sekizinji martyňyzy gutlaýas. Sag boluň köp Dünýä köp. Siziňe Minnetdar. işgara Dünýä emekçi kadynlar güni aslynda. Siziň hem öz işiňiz bolany üçin sekizinji martyňyzy Hemmäňizi gutlar diýdik. sekizinji mart bilen gutlaýan. Hemişe güler ýüzli bolup ýöräň inşallah. Sag Näme boluň. niýetleriňiz bolsa niýetleriňize erişiň. Minnetdar. Sag Sag boluň. boluň. Abla, Dünýä Kadynlar gününiz kutly bolsun. Abla, size 8 Martymyza hediye. Teşekkürler. Güçlü kadınlar, güçlü yarınlar demektir. 8 Teşekkürler. Martymyz kutly Sağ olsun. olun, Sağ olun. Teşekkürler. Allah razı olsun. Sizden Sizin de. de kutlu olsun. Merhaba. 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Size hediyemiz. Teşekkürler. Rica ederim.